Enem ağlar. Jaýylda bu dünya gelen pursadım, men sebäp ilk sapar ağlapdy enem. Akwal näçe syna bilen ursadym, derdini bir gara ýygnapdy enem. Ýalňyz olur mennip ağlajak ýenem. Görejem ýetäýse görmese gözüm, garankylyk örtse dünýämiň ýüzün, seredip tapmadym derdiňe çözüm, dost joraň ýatlyga zyňdylar baglap, diýip giýje ýatmady enem zar ağlap. Geçik wal ýokdursa baltyma gara, dertten ayaklarym basmasa ýere, siňip galsam şol goşguly depdere, ýassykda gutursa nowjuwan çağlar, ayaklarym sypap enem zar ağlar. Salam bermäge de ysmasa elim, dodok ses vermese tutulsa dilim, gapymda garaşsa Ezrail ölüm, nowatuma görä äkitse egläp, sowuk beden uçar enem zar ağlap. Ýyllar unutdurar doganymada, ýylda bir märeke saldyrar ýada, diňe bir jyn san ýagty dünýäde, şorlanmazarma ýüregin dağlap, ýatlap gelir, käbä menem zar ağlap.